Sanatımı bartarıvana Dünya sesin boş yerler amana Arkadan yol bakı duvana Elime yakında yanan diyarım Sulbatın batında yanan diyarım Bir uslatlarım hürmetı sinne Teze kalkırışım kılmatı sinne Halkın bakışını sunmadı seninle Elime yakında Sunvatın batında yanlan diyarım Yanlan seninle babam, yanlan diyarım Arkada izirler, arkada benim Yanlan seninle babam, yanlan diyarım İlgünün batında yanlan diyarım Yürekler boydançta köngül coşkunla Yaşlar aydın aydiyatının aşkında Kadimli bak bugün baktım keşfinle Elime yakında yandan diyarım Sulbatın batına yandan diyarım Vatan kuvvetin yeter dünyanda Vatan şöhretin yer batır ziranda Deli şahin deli bir mana Elime yakında Yaşlarım batına yanlan diyarım Yanlan seninle babam, yanlan diyarım Arkada izirler, arkada benim Yanlan seninle babam, yanlan diyarım İlgünün batına yanlan diyarım Yanlan diyarım Assalamu alaykum. Berqarar dowlatimizin täze ýamynyň galkynçyda gurnuň mehman adamlary. Salam ehlik güneşli diyarımızın kadirli aydımsaz müştaklary. Eziz adamlar, häzir Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asyr bäsişiginiň şäklerine geçirilýän Ýanglan ýarym 2023 telewäsişigine başlaýar. Ýanglan diyarım 2023 telewäsleşiniň çäklerine çykyş edýän höwüşiň aydymçy ýaşlar üçin öz sungaty bilen watanymyzyň şöhratly wakalaryny wasp etmek, Türkmeniň milli aydymsaz sungatyny dünýä ýaymak iň bir mukaddes däwletleriň birine urildi. Arkada ferdarly Bagtyar ýaşlar gelinde ýurdumyzyň ýatan çykmajak şanly wakalary besenýän pursatlaryny Ýanglan ýarym 2023 telewäsişiniň çäklerine ýanglanjak ýurdumyzyň öpüşlerini özgörüşlerini wasp edýän täze uşgunly aydymlar diňlemek diýseň buýsanşyllar. Höwüşiň aydymçy ýaşlaryň Ýanglan diýarmaty telewäsleşiginiň Aşgabat şäheri vilayetler boýunça geçirilýän tapgyry bugun döwrümizin şöhratly wakalaryna baý bolan Lewap vilayetinde dowam edýär. Jeyhun boyu, qadim düzdür, ata baba mekanyňdyr. Amy derýäň tolkun nory, hiç soňlanmaz mukamyňdyr. Täze köşkü eýwanlaryň dünýä şöhrata şanyňdyr. Arkadagyň ak ýoluny ýanglan, ýanglan qadim lewap, halkyň beýik ykbalyna ýanglan, ýanglan qadim lewap. Fursaton peýdalanyp halkymyzyň milli gymmatlyklaryny, ruhy baýlyklaryny, medeni genç hazinasyna, şol fanna aydymsaz sungatymyzyň halkara derejesine şöhratlanmagyna ak ýollar açýan, milli sungatymyzyň hak howunary, gahrman arkadamyza, hemde arkadagyny serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýdýar.
goýu halkymyzyň ruh gymmatlyklaryna ak ýollar açýan millilerimiz gahrman arka dağımyzyň hem de hormatly prezidentimiz arka dağly serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Türkmenistan döwletimiziň şan şöhratyny jümle jahana dabaralandyrmakda alyp barýan beýgi işleri elmadama rowaj alsyn. Hormatly watandaşlar, mehriban adamlar, geliňin bolsa dawaramyzyň şu ýerine, bäsešigimizde aýdymçy ýigitlerimiziň, aýdymçy gyýlarymyzyň ýerine ýetirjek aýdymlaryna adalatly baha berjek emin agdalarymyz bilen tanyş bolalıyň. Türkmenistanyň halk artisti Ferhat Mehmet Recepbayev. Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnazarova. Türkmenistanyň halk artisti Aman Meýwi Mehmedova. Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiyev. Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýeva. Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asry bäsešiginiň ýeňejisi Jahan Gurbanowa. Şeýlekem, Türkmenistanyň halk artisti Eminler toporunyň başlygy Kerim Alyasow. Ene hormatly adamlar, bäsešigimizde adalatly baha berjek emin agdalarym bilen hem tanyş bolduk. Geliňin orta dawaramyň şu ýerine hemme jämiziň şat şoğun bilen el çarpışmalarymyz bilen ýanglan ýarym 2023 telebäsešigimizde başlaýyn. Mehriban iýleşler, ediz watandaşlar, sahnamyza ilkinji bolup çykyş etjek aýdymçyny sahnamyza çağırmaklyk üçin kardeşlerimiz Kakajan bilen Uzyk Jemala söz geçirýär. Telebäsleşigimizde ilkinji bolup çykyş etjek aýdymçymyzy ýanymyza çagyrýar. Ol bolsa Lewap welaýatynyň Çärjew etrawynyň çeper howasjyň aýdymçysy Maya Erkinjanowa. Maya, sizi hoş gördük. Hoş gördük, sağ olun. Maya, anha görüşimiz ýarak bugünkü bäsešikde ilkinji bolup çykyş edýär. Bu bäsešikde haýsy aýdym bilen çykyş edýär? Parahatlyk aýdymyny ýerine ýetirýär. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip beren hormatly arkadağymyza, arkadagly serdarymyza köp sağ bolsun aýdýar. Tutýan tutumly işleri rowaşlyklara weslensin. Köp sağ bolun Maya. Arzularyňyz sasyr bolsun, ona näme sizi uly üstünlük arzu edip sahnamyza ýollaýar. Sağ olun.
İlki gören wadyma gara gözlüň ýakdy, belki jan odyna süýgüm güýjal ýandyr, durmuşa baka. Yüreğim sennedir, harlama seni yar, söylerin, söylerin, söylerin yar. Gavanma, gavanma, gavanma yar. Bugün ayrılıktır, ağlayan yeke, durmuşa bakıp, yalvaryan hata, süýgüm güýjal ýandyr, durmuşa baka. Yüreğim sennedir, harlama seni yar, söylerin, söylerin, söylerin yar. Gavanma, gavanma, gavanma yar. Mehriban iyileşler, ediz vatandaşlar, Maýanyň ýerine ýetiren aýdymny özüniň syny hemde halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Sehet Mehmet Recep Baýewa uly hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum, hormatly adamlar, hormatly mehmanlar. Şugun gadymy Lewap topragyny uly bir sungat bayramçylygy dowam edýär. Türkmenistanyň prezidentiniň gylan eden Türkmeniň altyn asyry bäsleşiginiň çäklerinde geçirilýän Ýanglan diýarym telewäsleşigi bugün Lewap topragyna geçirilipdir. Maýajygym näşugun aýdymyny dinledik. Emin aglar bilen bilelikde aýdymyň gowy paragatlyk aýdymny alypsyň. Gelecekde has bir gowy üstünlükleri eýe bolarsyň diýip owa tamay diýen gelecekde saňa ulakan üstünlükler owadyň belent bolmagyny arzu edýän. Köp sağ olun. Hormatly adamlar, mehriban watandaşlar, geliňiz bolsa dawaramyň şu ýerine emin agdalarymyzyň maýan ýerine ýetiren aýdymyna beren mahalar bilen tanyş bolary. On. Jembaha 70'e deň boldy. Berekella gutlaýat Maýa, biz de suňma dälemini üstünliklerini ýar bolmak üçin ýüregimizden arzu edýär. Sağ olun. Mehriban iyileşler, ediz vatandaşlar, indiki aýdymçy sahnamyza çağırmakly üçin kärdeşlerimize söz geçirýär. Çärji Ötranyň çeper höwesiň aýdymçysy Şatlyk Egemerdiýew. Şatlyk, hoş gördük. Sağ olun. Şatlyk, bugünkü telewäsleşigimizde haýsy aýdym bilen geldiňiz? Men bugünkü bäsleşikde söýgülimin gözleri diýen aýdym ýerine ýetirip bermekçi. Hormatly arkadaşymyzyň, arkada serdarymyzyň jany sag, tutýan tutumly işleri el mydama rowaşlyklara beslensin. Mehriban iyileşler, hormatly dawara gatnaşyjylar. Şatlyk Egemerdiýewi uly hormat bilen garşylaýar. Yarjadaly göýe çeşmeden akyan çaýary Sylanda kenary durup durdama düşdi gözlerime gözler nazary Asmana yıldızlar şöyle saçar Ah senin gözler aydık nurunu saçar Dime söýgülimem şeýle gözleri var şol gözleri mene intizar Dime söýgülimem şeýle gözleri var şol gözleri mene intizar Aytkany başırda mehriban kenar Haçan menim yarım bana dolanır Kömül joşar elvan ýaşul baharda Duşur meni yara söýgü kenary Asmana yıldızlar
aşıklı saçar Ah senin gözlüm aydık nurunu saçar Dına suyguluyumun şeyle gözleri var Sol gözlerime intizar Dına suyguluyumun şeyle gözleri var Sol gözlerime intizar Asmana yıldızlar ışıklı saçar Ah senin gözler aydık nurunu saçar Deme suyguluyum şeyle gözleri var Sol gözlerime intizar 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 Kara saçlan oynayar Yaşım ağlayar yar Garap gözüm doymuyar Yarcım ağlayar yar Ey gözleri piyala Çümmü çungur hıyala Düşmegimi bu hala Kim güneli yar yar Ey gözleri piyala Çümmü çungur hıyala Düşmegimi bu hala Kim güneli yar yar Hormatly adamlar, mehriban watandaşlar, gelin olsa davaramyň şu ýerine şahatlyň ýerine ýetiren aýdymyna özüniň fiilini şeýlekem halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew söz geçirýär. Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar, hormatly tomoşaçylar. Lewap welaýatynyň Ýanglan diýarym telewäsleşik tapgyry dowam edip dur. Ödem şatlyk, şowkun bilen ähli ýaşlara, ýaş aýdymçylara üsünlük arzu edýän. Ene pursatdan peýdalanyp biziň ýurdumyzda ähli ulgamlary bedewady bilen öňe alyp barýan gahrman arkadagly serdarmyda köp sag bolsun aýdýan. Janlary sag bolsun alyp barýan il ýurt bähwitli işleri el madama rowaşlyklara beslesin. Goy biziň ýurdumyzda el madama toy olarsyň. Ine şatlyk seniň aýdymyny dinledik. Sesin gowy sahna gelişip dursun. Ýönemeniň bir maslahatym bar. Şu aýdymda elbetde bilýäs bu aýdymyň авторлары, янки композиторы Андрей Бабаев, goşgasy Gara Seyitliýewiňki şulaýdymy birazjyk maňa anam yetmedi. Seniň ýerine ýetirmeňde anam ýok gowy aýtdyň hemme notalaryň am ýerinde, sesiň am ýerinde, owa am ýerinde ýöne anam yetmedi. Birazjyk şu duýgu bilen bir açylyp aýdýan aýdymyny il üçin ýa-da emin agdalar üçin däl şu özüň ananyp şonu aýdyp bir kalbyňdan çykaryp şol anam maňa yetmedi. Sana gelecekde üstünlük arzu edýän. Köp sag bolun. Gelin davaramyzyň şu ýerine şatlyň ýerine ýetiren aýdymna emin agdalarymyzyň beren bahalar bilen tanyş bolalım. 9 10 10 9 10 10
jemi 67 den boldy. Hormatly watandaşlar, mehriban adamlar, görüşgün diýeli ýanglan ýarym 2023 telebäsleşigimiz dowam edýär. Gelin davaramyň şu ýerine bäsleşigimizde inniki çykyşyk aýdymçy sahnamda çağırmak üçin kärdeşlerimiz Kakajan bilen Uduq Cemala söz geçirelim. Sahnamyzda innik çykyş etjek aýdymçymyz bolsa, Lewap welaýatynyň Kerki etrawynyň çeper howasjyň aýdymçysy Umytjan Anamrad. Umytjan, siz hoş gördük. Sağ olun. Umytjan, anha görüşmez ýalyk türkmen milleti wasyna gelipsiňiz. Ona diýmek siziň ýerine ýetirýän aýdymyňyz milli aýdym bolmaly, şeýle de. Awo. Meniň syny ýetirip berjek aýdymym türkmen halk aýdymy amanmy. Hormatly prezidentimize, arkadaşlar, serdarymyza köp sag bolsunmy aýdýan. Gadyrly dawara gatnaşyjylar. Sahnada Umytjan Anamradow garşylalyň. Bahar gelse açılır bağlı gülleri, bahar gelse lale kakar illeri, levaplığı doymayar sardırmışsın sanına, levaplığı yaynayar karasılık sanına. Toyum var, tadım var, tapalı zamanım var.
Koyum var, sadım var, sapalı zamanım var. Cihunun sakalın, karagum kanalım var. Cihunun sakalın, karagum kanalım var. Berkela Umitcan, bizde bäsleşigimizde üstünlükler arzu edýär. Sağ olun. Mehriban iyileşler, ediz vatandaşlar. Umytjanyň ýerine ýetiren aýdymny özüniň syny hemde halipa maslahatlaryny bermek üçin uly hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarowa söz geçirýär. Salam alik, mehriban Liwawiliniň, mehriban tomoşaçylary, mehriban adamlary, mehriban iyileşler. Anha şu wagt uly dawara bilen, uly depkin bilen Liwap welaýatyny ýaňlan diýarym telebätleşigi dowam edip dur. Şu ýerde Umytjan aýdymlary ýerine ýetirdi, elbetde halk aýdym ýerine ýetirdi. Odan aýdym taýlapsyň, halk aýdym aýdylanyna oňa bir güýçli anam gerek, güýçli ses gerek, gaýnaw gerek. Elbetde şol aýdyma çemeleşmegiň özi üstünlük. Ýöne näme enteksen ýaşaň üçinem halk aýdymlary umuman aýdym aýtjak bolanda ilki bilen türgelleşip köprek geçmeli, halipalar dinlemeli, sesini bişirmeli. Sen gaýnawyňam ýerine sesiňem bar, ýöne ejizleýän ýerleň bar da. İkinji aýdymda da şeýlerek, saňa şeýle maslahat beresim gelýär. Şu aýdymlaryňy aýtmagy dowam etdir hökman. Sesiňi aýa, azajyk sesiň ýadawlygy bildirýär. Hemişe sesiňi aýa. Hemem bir hili tolgunnyň elbetde näme sahna tolgunlurýa. Hemmämedem şeýle. Bizem başda da şeýledik, häzirem şeýle. Ontoňam näme ýaňlan diýarym diýen telebätleşigiň özi bir uly göwrümli bätleşik. Şo bätleşigiň onluga çykyp aýtmagyň özüm bir üstünlük. Şoň üçinem saňa gelecekde ak ýol arzu edip üstünlükleri arzu edýän. Şu ajaýyp pursatlary bize Gahrman arkadagy serdarymyz peşkeş berýär. Biziň watanymyzy, aýdymymyzy, sadymyzy, dünýämizi şeýle owudunluklara besleýän Gahrman arkadagy serdarymyza tüýsüremden sag bolsun aýdýan. Goý Gahrman arkadagy serdarymyzyň janlary sag bolsun. Ömürleri uzak bolsun, tutyan tutjak işler hemişe ruwaşlyklara betlensin. Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, gelin bolsa dawaramyň şu ýerine Umytjanyň ýerine ýetiren aýdymyna emin awalarymyzyň beren bahalary bilen tanyş bolalım. 9 9 10 10 9 9 9 Jem baha 65'e deň boldy. Mehriban iyileşler, ediz vatandaşlar. Indi kaýdym şeý sahnamyza çağırmakly üçin kärdeşlerimize söz geçirýär. Enneki çykyş etmek nowaty Çärji veteranyň çeper höwesçi aýdymçysy Aslyddin Kurbanow. Aslyddin bizde bäsleşigimize hoş gördük. Sağ olun. Bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagy serdarymyzyň tutýan tutumly işleri elmeda marawaşlyklara beslensin. Köp sağ olun. Aslyddin arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ona näme? Uly üstünlük arzu edip siz sahnamyza ýollaýar. Sağ olun. Mehribanlar sahnada Aslyddin Kurbanow garşylalyň.
gelsin gelsin yarım gelsin alma bilene yarım gelsin. İngirse uşku bağ bölüm düştü ne diyara. İngirse bu bağ bölüm düştü ne diyara, ne diyara. Koymum yeni ahlara, ah bilin armanım gelsin. Gelsin gelsin, yarım gelsin, alma bilin onarım gelsin. Gelsin gelsin, yarım gelsin, alma bilin onarım gelsin. Alma bilin narım gelsin. İnmenin ara açan uzak yollar geçin. Didarım görür men kaçan, şol derde dermanım gelsin. Gelsin gelsin, yarım gelsin, alma bilen onarım gelsin. Gelsin gelsin, yarım gelsin, alma bilen onarım gelsin. Alma bilen narım gelsin. Hormatly adamlar, tügeleme gowy aýdymaýdy eken. Şoň üçin goşup men bir wend aýdymaýdan şoň bilen. Şu ajaýyp zamanany, ajaýyp döwri, parahat asmany bize peşkeş veren gahrman arkadağymyz, arkadagy terdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Gelsin gelsin, yarım gelsin, alma bilen onarım gelsin. Gelsin gelsin, yarım gelsin, alma bilen onarım gelsin. Alma bilen narım gelsin. Dağdan aşıp taşa düşen, yürek bağrı giryana düşen. Hey eridimden hey ayra düşen, ol derde dermanım gelsin. Gelsin gelsin, yarım gelsin, alma bilen onarım gelsin. Gelsin gelsin, yarım gelsin, alma bilen onarım gelsin. Alma bilen narım gelsin. Alma bilen narım gelsin. Sağ olun Ali Baba. Gel eziz yarım, gözlerine dönün. Gözlerinde gördüm mi ışkın cemalın. Garankı geceler aydığın çağı. Gel yarım gel sene dıyda çökeyim. Şol gözler bağına açılın çağı. Gel yarım mehrin çoyup sana bereyin. Şol gözler bağına açılın çağı. Gel yarım gel sene dıyda çökeyim. Ediz vatandaşlar. Davaramyň şu ýerini Aslidiniň ýerine ýetiren aýdymna özüniň seni hemde halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Eminler Toparynyň başlygy Kerim Ulyasow uly hormat bilen söz geçirýär. Salamu aleyküm, mehriban adamlar. Ine görýäňizmi? Aýdym insanlara şunýaly täsir etmeli.
Oturan adam hinglenenin duyman kalmalı haçanna aydımçı o yerini yetirine doğrudan sonyalı bollu suat ana halifamız Fakat Mehmet Ağa bir hili şol aydımı coşup ne hili aydım tesir etti. Şol aydımı o yerini yetiren sonyalan bolya. Bizim vatanımız dostluk doğruluğun mekanı, ağzıvirliğin mekanı. Şu vatanı yaşaman öyle ulluğun için hemmemiz için ulu bağıt bolup duruyor. Şoň üçin halifamız, kahraman arkadağlı serdarımıza köp sağ olsun aydiyaz. Aslettin sana üstünlük arzu ediyaz. Ana şu sahna çıkanda seninle birinci labız var, hin var, bir ovaz var, yakın var. Nasıl esas aydımça güçlü sesem gerek yönü esas aydımça şu yüreğindekini bir halka yetirmek gerek. O şolum seninle var. Hemen öz sesine gelşen aydım saylamak gerek. Şonum şul aydan aydımlangda duyullu intagam sana maslahat berýän bir köprek näçe köp sahnada çykyş etsen şonçoda bir ýüzüň açylýar, tejribeň artýar, gowta aýlanıp watanymyzy wasp edýän doganlyk ýurtlarymyzyň aydymlary bolsun. Umman gowy söýüg aydymlary bolsun, bir halkymyzyň göwnünden turýan aydymlar aýdyp çykyş etmeňi tüýsürekden arzu edip men aýsaňa on goýan. Sağ olun halifam. Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, gelin bolsa dowramyň şu ýerine emin agdalarymyzyň Aslyddiniň ýerini ýetiren aýdymyna beren bahalar bilen tanyş bolalyň. 10 9 10 Jem baha 69 deň boldy. Aslyddin bize bätaşymyzda ulu üstünlikler arzu edýär. Bähleşimiz şadlyk şoğun bilen dowam edýär. Indiki aydymçyny sahnamyza çağırmakly üçin kardeşlerimize söz geçirýäs. Indiki çykyş etjek aydymçymyz Lewap welaýatynyň Çärjek ötrawynyň çeper howasjyň aydymçysy Ýyldız Seýitbaýew eken. Ýyldız biz sizi hoş gördük. Sağ olun. Ýyldız, bugunky bäsleşimize haýsy aýdym bilen çykyş edýän? Men bu bäsleşigimi şahsenem garip desanyň şahsenemiň ýerine ýetiren aýdymy ýyllarına diýen aýdymyny aýdyp bermekçi. Hormatly arkadagy serdarymyzyň tutýan tutumly işleri rowajasyn.
düştü oğlanlarıma Bebekliğe ağlamışlar yanıp düştü oğlanlarıma Gonca yarım o güllerine O gaydıp geldim senin ılan yoluna Ala gözlü akmaralım nirdeden Yat yerlerde yandım yalnız halına Görürmekem gaydıp gözün endimen Ala gözlü akmaralım nirdeden İlki sevim yatlık kaygım nirdeden Yıldız berekallah siz bugün bahseşimize edil öz adınız yal yıldız yal oğudan marıp gelipsiniz. Şeylekem acayip aydınlarım yerine yetirip berdiniz. Biz size bahseşimizde bayraklarının birine münasip olmağı tüysürümüzden arzu ediyaz. Sağ olun. Mehriban vatandaşlar, gelin orta davranbın şu yerine. Yıllıdan yerine etiren aydımına, özünün siyinini, şöylekem halife maslahatlarını vermek için Türkmenistan'ın halk artisti Amanlivi Mehmedova Ulhormat bilen söz geçiriyor. Salam, mehriban adamlar. Bizim yurdumuzda, medeniyetimizde, sungatimizde şeyle ulu sarpı, hormat koyulya, neşler yal bätleşikler ıglan edilya, yaş tekinler yüde çıkya, şular yal bagtlı günleri, toylu günleri bize peşkeş veren mehriban, kahraman, arka dağımızın, arka dağlı serdarımızın canı sağ olsun, başı dik olsun, alıp barayan işlerine diňe rowaşlyk kazanmaklaryny tüýsüregimden arzu edýän. Ýylyzyň aýdymny ýaňy diňledik. Öz başarynymdan aýdymy ýerine ýetirdiň. Owadan aýdym saýlap alypsyň. Ýöne aýdymda gowşagrak gelýän ýerleri bar. Şonu sen häzir ýaş, gelecekde ýene şular ýaly owadan dinlejini, dinledip biljek owadan aýdymlary köprek işläp ýurdumyzda geçirilen bayramçylyklarda çykyş edersiň diýip arzu edýän, sunga dälemine diňe üstünlük ak ýol arzu edýän. Mehriban iyileşler, ediz vatandaşlar. Yıldızın yerine yetiren aydımına emin ağdalarımızın beren bakalar bilen tanış olalım. 8, 9, 9, 9. Cemi alpışkaden oldu. Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, görüşmek diýäli bugünkü bätleşigimiz diýsen şat şowhum bilen dowam edýär. Gelin orta davaranmyň şu ýerine inniki çykşetçek aýdymçyň sahnamda çağırmak üçin kärdeslerimiz Kakajan bilen Ulyk Jemala söz geçirelim. Mehriban ileşler, ediz tomoşaçylary, bätleşigimizde inniki çykyş etmek nowaty Saýat Etranyň çeper höwesçiň aýdymçysy Begenlik Yusupow. Begenlik, hoş gördük. Sağ olun. Biz ýaşlara şeýle ulu sahnada çykyş etmäge mümkinçilikler ötüp berýän. Gahrman arkadağımıza, arkadağlı serdarımıza köp sağ olsun maýdýar. Köp sağ olun. Arzularyňyz sasyl bolsun. Mehriban ileşler, ediz tomoşaçylar. Sahnada Begenlik Yusupow garşylaly.
mekanik dünya girginde saylap özüme erkinlik yolun rengi baydama senin diyarım diyarım Türkmen diyarım sen kalbimde tüyüm uçan kıyarım diyarım diyarım gözünü kanım rengi baydama senin diyarım sen kalbimde tüyüm uçan kıyarım diyarım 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 gözünü kanım Geyip akça kaladım, görünümden kaladım. Gül görkünü kaladım, haladım, haladım. Vere vere bak yanı. Gül görkünü haladım, haladım, haladım. Vere vere bak yanı. Ay Lokman, Lokman. Mehriban iyileşler ediz vatandaşlar. Begenden yerine yetiren aydımını özünün sini hem de halipa maslahatlarını verme için Türkmenistan'ın halk artisti Züleyha Kakayba ulu hormat bilen söz geçiriyaz. Begenlik arasda tetin va, tüveleme ovadan tetin va. Elmidama sahna çıkanda sahna mukaddesse, ol jadılı. Hem bärtleşikde hatam adam tolgunya, birinci aydımına çıkıp bir yarip aydaymak ol hemmekşe nisip etmeye. Onunum näme diye? Hatap edenin olmaz, nisip edenin olur diye. Şu yerde şula yeňji bolar, şul hükman almalyyan zat yok. Her kim öz nisibetindäkin alya. Men äteň tetin haladım, owadan tetin va, sahnada owadan gelşäň, üstünni gardy edýän. Sağ ol. Şu fırsatdan peýdalanyp, şeýle ajaýyp mümkinçilikleri, şeýle ajaýyp şertler döredip berýän, ýaşlanmada uly mümkinçilikleri, şertler döredip berýän Mehriban arkadağımda, arkadağı terdarımda köp tawaltynymyza aýdýan, goýjanlar taw bolsun, belent başlar aman bolsun, ýurdumyzda hemişe toý bolsun. Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, gelin orta davaramyň şu ýerine begenniň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyzdan beren bahalar bilen tanyş bolalıyk. 9, 10, 10, 9, 10. Jem baha 66 deň boldy. Aýdymly günleri arzuwlap saňa. Arzuwly bal arzuwlap saňa. Galayyn gözelim, galayyn çünki töýgü gamysda däl. Aýdymdyr diňe. Mehriban iyileşler ediz vatandaşlar. Indi kaydımçı sahnamıza çağırmaklı için kardeşlerimize söz geçiriyaz. Sahnamızda inniki çıkış edecek aydımçıyımız Lewap vilayatynyň Saget etrawynyň çeper howasçyň aydımçysy Aygül öwet geldi ýa. Elbette Aygül, biz sizi hoş gördük. Sağ olun. Biz şular ýaly ulu sahnalarda çykyş etmäge mümkinçilikler edip berýän. Gahrman arkadağımyza, arkadağı serdarmyzy köp sağ bolsun aýdýaryn. Goý gahrman arkadağı serdarmyzyň janlary sağ, ömürleri uzak. Alyp barýan işleri mundan meýlekde rowaj alsyn. Aygül arzuwlaryňyz hasyl bolsun, biz size üstünlük arzuw edýäs. Onda näme hayal etmän sizi sahnamyza ýollaýas. Ezidiler şer garşylaryň sahnamyzda Aygül öwet geldiýär. Oyunu teknik yaro, ulemin veren
defe defe yar güleminde Altınlığı bollum karar İzret aman yaran innet korama O kurmuşum yanar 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 Doğanmadın öğreminler Löye aya güleminler Taşları öpüleminler Yar bey Bahar gelli, bağda güller açıldı. Bilbil geldi, sayramağa bağlara. Sayray sayray, nağma barın neçilli. Döndü dünyam, şağlanlı bağlara. Sayray sayray nağma barın neçilli Döndü dünyam şağalanlı bazara Bilbil sayrap vasfedin ne bahari Adamların yüreklerin kovgadı Bağımızda bilbil sayran mahali Yine menin könedirdim kovgadı Bilbil olup sayramali çağımda Begülümü hadan urdu bağımda Bilbil olup sayramali çağımda Begülümü hadan urdu bağımda Mehriban iyileşler, edi tomoşaçılar. Gelin varsa Aygül'ün yerini yetiren aydımna ödün seni hem de halife maslahatlarını vermek için Türkmenistan'ın prezidentinin ıglan eden Türkmenin altın asır beyatlaşının yengecisi Jahan Gurvan ve ulu hormat bilen söz geçiriyaz. Salam, Kahraman Arkadağlı, Serdarlı yurdumuzda Yanlan Yarım televizyonunun 2023 yıllık sanına katnaşan dehindi yaşlamız Yanlan Yarım beyatlaşının geçirilmegi ol bizim devletli diyarımızda cevislik bilen bir hatarda sunuotumuzun millilik bilen şöyle yaşların coşunu bilen dünya çıkyanlığı sunuotumuza koylayan hormatın aydın sutnaması şoň üçin şu fırsatda Türkmen sunuotunu, Türkmen yaşlarını yaşayışın tuğunu deneyen Kahraman Arkadağlı Serdarımıza özümizin alkışlanmazı yollayas. Koy devletli diyarımıza dine toy olsun. Şol toylarda da yaşlanmazın coşkunu, yürekleri elmedama toylanmazı bedep dursun. Şu an böyle ki levapli yaşlı dekinlerle bir hatarda tizem şiirde Türkmen halk aydımı gülemenger diyen aydımı yerine getirdiniz. Häzir elbette näme bätleşik bolýar. Bu sahnada zehinini görkezmek ol her bir insanyň esasy maksady. Häzir halipalarymyz özleriniň pikirlerini, siz baradaky maslahatlaryny berýän bakalaryna görersiňiz. Ýöne hiç ýyl ruhdan düşmenler. Çünki Türkmenne şeýle bir gowy söz bar. Ussa senedini ýonyp taplaýar. Bizim sunatda özümüzi ýonyp taplanmaly. Enes emin agdalara özleriniň islerini bilen söketde şolanda şularam Yanlan Yarym televiziýasyna bir näçe ýyllap özleriniň ykballaryny synagdan geçirenler. Olar tuğlama bugün ine toylanmazın bedegi şoň üçin şolar sana da arzulayan üstünlükler ýary bolsun. Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, gelin davaramyň şu ýerine Aýgylyň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyzyň beren bahalar bilen tanyş bolalım. 9 10 10 9 10 9 10 Jem baha 67 deň boldy. Berekella gutlayas.
Mehriban iyileşler, edid vatandaşlar. İndik aydımçıyın sahnamıda çağırmaklı için kardeşlerimize söz geçiriyaz. Edid iyileşler, hormatly watandaşlar. Sahnamızda inniki çykyş etjek aydymçymyz Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň Bagtyar talibi Serdar Jumayew. Serdar, sizi hoş gördük. Sağ olun. Bize şeýle ajap zamanada okumagy we öğretmäge giň mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadaşymyzyň, arkadagly serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly kişileri elmi damary waşyklary beslensin. Köp sağ olun Serdar. Arzularınız hasıl olsun. Onu näme hayal etmeyin. Siz sahnamıza yollayaz. Sahnada Serdar Jumayew karşılayın. Şekerim cana şavat, sen menin baharım, tekerim cana şavat. Men senin gün gödeleşen keşfine, muvanyan candan diten gönlüm şat. La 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 la, la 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 la. Gülleten şatlanten canıma şavat. La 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 la, la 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 la. Gülleten şatlanten canıma şavat. Hormatly adamlar, mehriban watandaşlar, gelin dawramyň şu ýerine Serdaryň ýerine itiren aýdymyna özüniň synny, şeýle hem
halipa maslahatlarını bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew ul hormat bilen söz geçirýär. Ine hormatly ýeşler, şu wagt Ýanglan diýarym telewäsleşigi uly şowkun bilen dowam edip dur. Ine biz häzir Serdar Jumaýewiň ýerine ýetirmegini aýdym dinledik. Elbetde bul aýdym ýerine ýetirmesi aňsat däl aýdym, çylşyrymlyrak. Ýöne oňa garamazdan töweleme gowy ýerine ýetirdiň, bir gowy sesiň bar, sahna gowy gelişýän töweleme. Ýekiji bir berjek maslahatym, birazjyk sen molumlar bilen bir halipa aýdymçylar bilen maslahatlaşmaly. Sebäbi vokal ýoluny ýykyn etseň, hökmany suratda bir halipalar bilen maslahatlaşsaň ýaňlyşmaýan. Sen öňe aýdym aýdýadymmy? Çağalıktan aydım aytdan ýöne. Aha. Suratkeş bolup okuwa girdim. Ha. Aýdym aýtmagy. Aýdym aýtdan. Maşallah sunuwat adamlary. Düşündüm. Sen şu aýdym aýtmany kime ýykyn edýän, kimleri dinleýän, haýsy halipalary dinleýän? Men Atagelli Garýagdy halipam. Atajan Berdiýew, Leyla Ökdirwany. Şu Murat Sadyk bu köprak. Hawa. Bildirýär da şu vokal ýoluny, opera ýoluny ýykyn edýänligini bildirýär. Şoň üçin saňa ine şu halipa kompozitor Eduard Hagagartyanyň umumyň şu nusxaw kompozitorlaryň hemme kompozitorlaryň aýdymyny ýoýman ýerine ýetirýänligi üçin berekella diýetim gelýär. Sebäbi kompozitorlaryň ýazan eserlerini şonu ýoýman, şu asyl nusxasyny ýyle ýetirmek biziň esasy maksadymyz bolup durýar, aýdymçylaryň. Şoň üçin saňa gelecekde ululy üstünlükler arzu edýän. Köp sağ olun. Gelin nuwarsa mehriban iýleşler, edil watandaşlar. Davaramyzyň şu ýerine, Serdaryň ýerine ýetiren aýdymny emin azalarymyzyň beren bahalar bilen tanış bolalım. 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Jemi 69-a deň boldy. Indi bolsa siziň el şarkışmalaryňyz bilen endiki aýdymçyny sahnamda çağırmak üçin kardeşlerimize söz geçirýär. Sahnamyzda indiki çykyş etjek aýdymçymyz Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň çeper howasjyň aýdymçysy Saparmurat Tekaýew. Saparmurat, hoş gördük. Sağ olun, size hoş gördük. Sportdan peýdalanyp, biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri öğretip berýän şeýle uly sahnalarda, şeýle owadan sahnalarda çykyş etmekle we mümkinçilikleri öğretip berýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagy serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Köp sağ olun Saparmurat, arzularyňyz sasyl bolsun. Ona diňesi üstünlük arzu edip sahnamyza ýollaýar. Sahnada Saparmurat Tekaýew garşylalyň.
ata vatan Bol yürek para para ey ey Ağlı arka zaylan para para ey ey Ağlı arka zaylan Bol yürek para para ey ey Ağlı arka zaylan Çeşmenin boyuna gördüm men seni Kara gözün orin orin karanna Bir vakışta erkim alan gözlerin Koydu meni tükenip armanna Bir vakışta erkim alan gözlerin Koydu meni tükenip armanna Cemalın asını gülleğden Sana bakıp nazarım idurlandı Dördürüm saçlarım atan tolkuni Koydu meni tükenip armanna Dördürüm saçlarım atan tolkuni Koydu meni tükenip armanna Hormatly adamlar, mehriban iyleşler. Davaramyň şu ýerine Sapar Muradyň ýerine ýetiren aýdymyna özüniň syny, şeýle hem halifa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Läli Begnazarova ul hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Ulu şowhun bilen, ulu şatlyk bilen ýaňlan diýarym telewätleşik dowam edip dur. Ýaşlarymyzdan biri-birinden owadan aýdymlary ýerine ýetirip dur. Ne Sapar Murat jigim şu aten halk aýdymam ýerine ýetirdiň armanyna diýip halipalamyň iň owadan aýdymlarynyň birini ýerine ýetirdiň. Sen sahna gelşigiňem, aýdym aýdyşyňam salihatly owadan gowy ýerine ýetirdiň. Saňa üstünlük arzu edýän halipalary köpräk diňle, ýankyýaly halk aýdymlary köpräk aýt tüýsürewimden. Saňa ak ýol, awry arzu edýän. Köp sağ olun halifa. Onu näme edýärler mehriban watandaşlar. Sapar Muradyň ýerine ýetiren aýdymny emin agzalarymyzyň beren bahalar bilen gelin tanış bolalım. 10 Jemi 70'e deň boly. Halkyň ihlasyndan gül açýan mekan. Toýlary ulaşýan mekan. Wafyny ýetirip ýanglanýar mukam. Hoş owazyň älim dinleýär watan. O şäherleriň gülleýär watan. Berkararlyk sadyň dinmeýär watan. Hormatly adamlar, mehriban watandaşlar, gelin davaramyň şu ýerine iň soňky çykyş etjek aýdymsyny sahnamda çağırmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Sayed etrafynyň ýaş çeper höwesçiň aýdymçysy Babajan Rozaýew. Babajan, hoş gördük. Hoş gördük. Şu fırsatdan peýdalanyp
Kahraman arkadağımızı, arkadağı serdarımızı köp sağ bolsunumuz aýdýarys. Goý arkadağı serdarymyzyň jany sağ bolsun, tutýan tutumly işleri ilmi-dama rowaj alsyn. Onas diňe size üstünlük arzu etýär. Sahna size garaşýar. Sağ olun. Sahnada Babacan Roziýew. Bilit başım teşidinip kalkanım Kalba bayan yola uğran arkadan Gün doğdu elime düştü yarkamı Arkadan sevda bilin bağıtayan Bağır irin sirtegi bilin Milletleri tanalım biteri bilin Öbün giyin şahanas biterip bilin Arkadan sevda bilin Ata yurdum bir müberek didadı Yilli sar ağaçları tutardı Ocağından elim balta doşardı Siz Türkmeni bir yan arkada Ata yurdum bir müberek didadı Yilli sar ağaçları tutardı Ocağından elim balta doşardı Siz Türkmen'e bir yan arkada Dünya dolu şoğanda harap olup Türkmen külü olup avaza olup Allah bu toprağa nazarın sarıp Sizin bilin öme payasar nazar Sağ olun arkada sarpamız için Arkadarlı zerdar batımız için Dünya şıpyar Arkadan sevdar bilin batıya Ata yurdum bir müberek didadı Yilli sar ağaçları tutardı Ocağından elim batı doşardı Siz Türkmen'e bir yan arkada Ata yurdum bir müberek didadı Yilli sar ağaçları tutardı Ocağından elim batı doşardı Siz Türkmen'e bir yan arkada Doğru bilmesini gören adam zat Akıl hoşum hayran edin aynı kız Toy günü sinladım seni perizat Yüreğimi veyran edin aynı kız Doğru bilmesini gören adam zat Akıl hoşum hayran edin aynı kız Toy günü sinladım seni perizat Yüreğimi veyran edin aynı kız Aynı kız, aynı kız Pek sevim aynı kız Pek sevim aynı kız Sen söydün men köydüm dolun beri aynı kız Aynı kız, aynı kız Pek sevim aynı kız Pek sevim aynı kız İntizarım aynı kız
Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, gelin davaramyň şu ýerine babajanyň ýerine ýetiren aýdymyna özüniň fiilini, şeýle hem halifa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa ul hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Babacan, şu gün adacık alcıradyň şeýle gerek? Gowam alcıradyň. Sahnaň ödüm alcıratýa. Yönetin sahna gatawadan geçýär. Setiňe mawadan, siratyňe mawadan. Esasy sahnada owadan ödüň alyp barmak, owadan aýdym-aýdyp ýan halipalara aýtdy. Şu oturan adamlara lezzet paýlamak. Taňa geljekde üstünlük arzu edýän. Şu ähli mümkinçiliklerden peýdalanyp, işläň, dähmet çekin, aýdymlary köpräk diňläň, üstünlük arzu edýän. Ene bolsa hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, gelin davaramyň şu ýerine babajanyň ýerine ýetiren aýdymyna emin agdalarymyň beren bahalar bilen tanyş bolalım. Berekella, bir ağızdan 10, jem baha 70'e deň boldy. Ene hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, görüşüňiz ýaly bähesimiz diýsen çekeleşikli, diýsen gyzgalaňly dowam etdi. Bugünkü bähesimiňizde inni haýsy aýdymçylar ýeňiş gadanarka. Gelin orta davaramyň şu ýerine bähesimizde çykyş eden ähli aýdymçylarymyzy sahnamda çagyralyň. Edi diýilesler, Lewap welaýaty boýunça ýanglanýarym telewätlesigi ýokary derejede geçdi diýip Lewap welaýatyny biz tüýsürekden aýdyp bilýäs. Görüşimiz ýaly sunwat bir jadyly bir özüni maýyl edýär. Haçanna aýdym aýdylanyna şol aýdym geçmişini ýatlatmaly, geleceğini ýatlatmaly. Umuman aýdymsaz aýdylanyna insana täsir etmeli. Şun töweleme ýaşlarymyzyň aýdan aýdymlary bir dürli uğurlardan, dürli bir mukamlardan aýdymlar aýdyldy. Şol aýdymlarym geçmişimizem ýatlatdy, bir täzeliklerim bar. Şol täzeliklerim biz ýaşlarymyzda bir dol derejede şon duýduk. Ýanglanýarym telewätlesigine gatnaşan ýaşlarymyzy tüýdürekden gutlaýar aýdymçylara saganarlyk eden Lewap welaýaty birleşen orkestri çeper ýolbaşysy Şöhrat Hemraýewa köp sag bolsun aýdýar. Şu pursatlarda bize şu ajaýyplyklary döredip berýän gahrman arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Elmydama şular ýaly bir gowy pursatlarda görmek her birimize nesip etsin diýip ýagşar duýlar bilen ýeňijilerimizi oglan edýär. Ýanglanýarym telewätlesigine gatnaşjak ýeňijilerimizi oglan edýär. Olar Safar Murat Tekayev, Seylede Babacan Roziyev. Gutlaýar, üstünde gardy edýär. Janyňyz sag bolsun. Hormatly ýyleşler, ine şunuň bilen berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň şöhratly wakalaryna beslenýän Lewap welaýatymyzda ýokary guramaçylykly, joşgunly, ruhy welentlikde dowam eden ýanglan diýarym telewätleşiginiň Lewap welaýaty boýunça tapgyry tamam boldy. Biz bähesiň şonky ýeňjilerine döwlet derejesinde geçirilik jemleýiji bäheslikde de ol üstünlikleri arzu edýär. Türkmen ýaşlarynyň ykbalynyň beýige göteriljek arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýyly ähli türkmen halkymyz üçin esasan biz ýaşlar üçin iň şowly, iň üstünlikli ýyllaň biri bolsun. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip beren Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagy serdarymyzyň janlary sag, belent başlary aman bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama üstünlikleri beslensin. Şeýle süýjüglerde görüşýänçek hoş sag bolun. Her yürekde şöhratımız, şanımız, her kögülli edir mehribanımız. Siz arkada vatan şirin canımız, arkadağlı serdar vatan serveri. Siz arkada vatan
vatan şirin canımız Türkmen halkının milli lideri Täze eýýäm her bir ömrüň melhemi Arkadaş şehri döwrüň ılhamy Mermer paýta Şähristanyň merjeri Arkadaş serdar vatan serweri Mermer paýta Şähristanyň merjeri Siz arkada halkyň milli lideri Noy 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 Siz arkada halkın milli lideri Arkada serdar vatan serveri Siz arkada halkın milli lideri Arkada serdar vatan serveri Parakatlık dünyan belençevari Avadanlık bakı baktım çırağı Arkada şehri döwrüň ılhamy Arkada serdar vatan serweri Siz arkada halkın milli lideri Ömedine ömer bir vatli ömer Ömedine ömer vatanım Türkmenistan Ömedine ömer bir vatli ömer Ömedine ömer vatanım Türkmenistan Bedir yörülgesi Türkmen halkının Eyler buysuncu acap dövrümün